ödüm olup yaşamaly. Uymugursak zehin, usat ýazyjy Akmarat şiiri ýatlap. Awtory Keyif Umarova. Iqbal duşurmasa duşurmaz eken. Menem onuň dogduk mekanda dünýä inip, ýören ýollaryndan ýörep, oynan gollarynda oynap, suwa düşen gözlerinde suwa düşüp kemale geldim. Hatta duýup goşuna da ençe megedek bardym. Ýöne näme üçindir onuň bilen duşuşyp, gürrüňdeş bolmak barada pikir etmendirin. Ýoksam taýlap alan ugrumydan bir. Menen çağılykdan goşgy makala ýazardym. Dürli çağılar neşirlerine çykyş ederdim. Bu ugrdan ýokary okuw mekdebini tamamlap, etrap gazetinde işleýän ýyllarym hem onuň bilen gawatlaşmak mümkinçilik dörepdir ahwetin. Onu da redaksiýanyň sürüjisi Nar Mähmet Ağa çelli oňa duşup durdy, men görmän galypdyryn. Bu hakda ýazyjy Ýagmyr Hudaýgulyýew Akmarat şiiri ýatlap ýadanda şeýle belläpdir. Bir gedek ýazyjylar bilen kerkä gelipdiň. Meni iýdäpdiň. Paxtaçy raýon gazetiniň redaksiýasynyň sürüjisi Nar Mähmet Muradow soň duşandy. Ol günkü gelen ýazyjylaryň arasyndan Akmarat diýen sakally biri seni zol sorudy diýipdi. Ol günleriň senesiniň ýaş çagy bilen ruhsatda bolan wagtyma gawat gelmegi biraz köşüşdirýär diýmesem, bu dören mümkinçilikden peýdalanyp bilmändigimi gaty gynanýan. Belki men ondan edebiýat, jurnalistika babatda köp zatlar öwrenirdim. Belki de ol meniň halypam bolardy. Aradan ýyllar geçdi. Bu aralykda da ömür ýoly gysga bolan, üýtgeşik zehinli owadyşymy ýetirdik. Özüm halypalyga ýetip, onuň 70 ýaşynyň dolmagy münasibetli geçirilen ýatlama akşamyna gatnaşdym. Dogunlarynyň, dostlarynyň ol baradaky ýakymly ýatlamalaryny dinläp, ýene-de öz-özüme sowal baryny berdim. Näme üçin Iqbal meni oňa duşurmadyka? Näme üçin men onuň eserlerini aýratyn üns berip okumadymka? Näme üçin? Näme üçindir dowamlydy? Ýöne men olara häzirem jogap tapyp bilmeýärin. Durmuşda şeýle ýagdaýlarym bolýan eken elbetde. Birden maňa söz berildi. Garaşmandym diýjek däl. Söz beriljegini bilýärdim. Çünki ýatlama akşamyna gatnaşan mehmanlaryň ählisi çykyş etmelidi. Bu barada öňünden oýlanyp, söz berilse näme gürlejegimi alad edýärdim. Nähili ýagdaý bolanda da baş alyp çykmalydym. Münwere çykanymda owadaşlarymyň nazarynda şu jümläni okudym. Bir mektepde okap, jurnalistika hünärinden ýokary bilim alyp, bu ugurdan işläp, ýurdun ähli künjeginde dörejilik saparynda bolup, gazet jurnallarda ýygyderli çykyş edip gelýän, türkmen edebiýatynda öz boluşly ýygy goýan tanymal owadaşyň barada ýazyjylar, alymlar, şahirler, jurnalistler köp ýazdylar. Häzirem ýazýarlar. Sen näme üçin ýazamok? Serimde aýlanan bu sözlerden soň men özüm öňküden müýni duýup başladym. Şonuň üçin köpçülige Taňry salamyndan soň ilkinji aýdan sözüm şu boldy. Men siziň ähliňizden ilkinji nowatda bolsa halypanyň ruhundan ötünç soraýaryn. Gysga döwürde uly hem manyly eserleri dördüm. Her birimiziň ýüregimizde öçmejek ýyz goýan bu insan barada ýakyn günlerde neşirleriň birinde çykyş etmäge söz berýärin. Ýöne bu sözü men dil uçuna aýtmandym. Çünki owadaşym Akmarat şiiriň gaýtalanmajak zehinine, ömür we dörejiligine bagyşlanan makalamy hyýalymda ýam ýazyp başlapdym. Akmarat Ağa barada käneş diýädim. Aşgabatda ýokary okuw mektebini tamamlap, Leningrada, ýagny häzirki Sankt-Peterburga gidendigini, ol ýerde rus dilinde çeper eser ýazandygyny bilýärdim. Onuň eserlerinden Palçyk oglanjak, ýagny Glinýany malçyk powesti ýazyjynyň öz durmuşyna bagyşlanan soň has gyzyklady. Onda biziň önübesen owamyzda bolup geçen wakalar beýan edilýärdi. Hocam bada taqalaty, däli jeyhunyň kenary, gadygyň çägeli, gyzylgum çöli, jynly öwliýa, paxtaly meýdanlar, gomaksy ýollar, könejek klub, durusly güzer, sygyrlaryň pada akdylşy, çekene mallaryň öňüni çekip barýan boýny jaňly geçi,
olaryň ählisi maňa tanyş. Powestiň gahrmanlary hem owgudaşlarymyz, mekdepdeşlerimiz, sınıfdaşlarymyz. Diňe awtoryň doganlary, da ýegenlerden eýsem gahrmanlaryndan Meryem, onuň ady üýtgedip alynan, Işankul däli, Biwnur apa dagnam tanaýadyk. Şonuň üçin powest mende uly gyzyklanma döredip 2-3 sapar okap çykdym. Aslynda o sadyň eserleriniň many mazmunyna gaýtalap okanyňda has gowy düşünýärsiň. Akmrat aganyň dogany Dolanay hemde ýegeni Anamrat bilen 10 ýyllap bir sınıfda okadym. Dolanay barada powestde şeýle ýatlanylýar. Meniň ýene-de bir uýajygym, öňüm dördüsi bardy, doguldy. Onuň ady Dolanay, ýagny Dolan ay. Ol ulalandy, öz ady ýaly obadan bolar. Ýazyjy öz durmuşy bilen bagly her bir wakany täsirli beýan edip, halk arasyndaky däp desturlary, edim gylymlary hem ünsün düşürmendir. Iň esasy hem milliligi öňe sürüpdir. Onu ýynçylyk bilen ýyzarlamagy başarypdyr. Powest şeýle bir özüne çekýä, onu elinden goýman gaýtalap okasyň gelýär. Okan wagtynda-da özüň şol gahrmanlaryň arasynda, wakalaryň içinde ýaly duýarsyň. Ýazyjynyň ýaşlyk ýyllarynyň kynçylyklary, ýowuz synaglary döz gelişi, şowsuz söýgüsi, paşmadyk arzuwy baradaky tolgundurjy görnümleri okyjyny hasta gyzyklandyrýar. Ýazyjy Ýagmar Hudaýgoleýew Palçyk oglanjyk powesti ara alınıp maslahatlaşlanda jedelli bolandygyny ýatlap geçipdir. Moskwaly ýazyjy Semyon Shurtakow şonda şeýle diýipdir. Siz usatlarça rus dilinde ýazyp, türkmençe, onda da juda ajaýyp türkmençe öwüşgün bermeň höttesinden gelipsiňiz. Akmrat Halypanyň özü bolsa bu barada men eserimi rus dilinde ýazsamam, hamir maýasy türkmençedir diýip belläpdir. Meryem we Baqy, Erem bagy, aýyň atyndaky duşuklar, älam ruhy, durmuş gämeti, uýmagyrsak zihiniň ýazan powestleriniň haýsy birini alsaň-da, olardan milli ruhy, milli terbiýäni, edep ekramy, türkmen medeniýetini, dini garaýyşlary duýmak bolýar. Şunuň özem rus dilinde eser döreden owdaşymyzyň hiç wagtda hem, hiç bir babatda-da ene topragyny daşlaşmandygyny, uzak ýyllar alys ýurtda ýaşanda bolsa, ýüreginiň mydama ata watan, ene toprak diýip urandygyny aňladýar. Ol türkmen halky barada şeýle ýazýar. Türkmen dünýäniň bar halky üçin göreldi alarlyk häsiýeti bilen beýikdir. Doganlary, mugallimleri, deňduşlary, galamdaşlary, biletirkeşen dostlary Akmarat şeýriň beýik adamkärçilik sypatlaryny ýatlaýarlar. Şonuň bilen birlikde hem onuň adaty insanlary meňdemeýän, täsin häsiýetli, dünýä düşünüşiniň, pikir ýöredişiniň hem ýyldan üýtgeşik bolandygyny, hyýal dünýäde gezendigini belleýärler. Ol jahan keşdelik edip, ýyly ýurt aýlanypdyr. Köp kitaplaryň gatyny agdaryp, dünýä edebiýatyny öwrenipdir. Lermontowy, Mayakovskiýny, Tolstoy, Pushkiny, Jack Londony, Balzagy, Ehrenburgy, Dickensy, Çingiz Aytmatowy, Rasul Gamzatowy okapdyr. Köp okamagy, köp bilmegi, tebigaty, durmuşy, aqwalyny söýmegi, tazyň ruhyny sinmegi, paýhada boyun egmegi, gowdan gowdatlary gözlemegi, tapmagy, döretmegi, arzu etmegi, beýlekleri ündäpdir. Durmuşda özüň bolup ýaşamagy, özüňçe düşünmegi tekrarlany ýazyjy şeýle diýär. Ilki başda biziň hemmämiziň öz bolşumyz bolýar. Soňra bolsa, daşda öregimizde syn edip, hyýalymyzda aýlap, olary öýkünip başlaýarys. Tebii bolun. Durmuş bilen oýun etseňiz, utularsyňyz. Sebäbi durmuş köpü gören oýunçydyr. Akmaradagy dörüjçilik ýoluna 8-10 ýaşlaryndaky oglanjyk wagty şahyrçylykdan başlandy bolsa, soňra ýazyjy, edebiýatçy hökmünde tanaldy. Onuň rus dilinde ýazan eserleri elden ele, dilden dile geçdi. Kitap bolup çapdan çykdy, dürli neşirlerde çap edildi. Palçyk oglanjyk, Erem bagy, älam ruhy kitaplary türkmen diline terjime edilip okyjylara getirildi. Dünýä meşhur şahsiýetlerden Aleksandr Goldberg, belli türkmen ýazyjysy Akmarat Şeýriw barada.
Akmurat'ın dörücülük uğru öz boluşlu bir dünyadır deyip bellese, Türkmenistan'ın halkı yazıcısı Novotqul Recepov, Akmurat Şirov, päkligin, halallığın, ilhamlılığın, hoşniyetliğin nusxosudy. Ol öz pikir hem duygu giňişligi bilen dünýä edebiýatyna goşant goşmagy başardy diýär. Şahir Döwletgeldi Anamuradowyň şahirany setirlerinde bolsa, çeýle jümle bar. Gaýsy ömründe mehribanlyk duýgulary bilen köňülleriň küýsegine öwrülip ýaşan Akmurat Şirov, dünýä edebiýatynyň bostanynyň tergülleriniň müşk anwaryny dörüjüligine siňdirip, öz boluşly milli proza döreden gaýtalanmajak türkmen ýazyjysydyr. Biz ýazyjynyň göwü gandaman owatynda onuň doganlary bilen bir saçagyň başynda jemlendik. Olar öň köplükdiler. 10 dogan üýşen mahaly toy mahallesi ýalydy. Häzir Selbeniyat, Meňniyat, Güljemal, Gülzire tagyn dagy bar. Bereketli saçagyň başynda Akmurat aganyň özü bilen birlikde uyalary dolanaydyr erke gülüň, inileri çardyr Nurmurat nereteleriň ýerleri boşdur. Doganlar bugün olary da mehribanlyk bilen ýatlaýarlar. Agam hiç wagtda durmuşyndan zeýrenen adam däl. Çağılygyndan şeýledi. Deňduşlary bilen degişip gülüşmäni gowy görerdi. Orta mektebi tamamlap, ýokary okuw mektebine diýip öýden çykyp gidenden soň onuň gören kynçylyklaryny bizden kitaplaryndan okap bildik. Köplenç öýümizden daş bolmady Kojanbada taqalatynyň üstüne çykyp, odaklary seredip oturardy. Dünýäni göresim gelýär diýerdi. Ol bu arzuwyna ýetdi. Ýöne göbün söýeni gyýdyna berin ýetip bilmedi. Bu agama agyr degdi, gaty agyr degdi. Meryem we Baky olaryň akwalyna bagyşlanan eser. Onuň arzulary, etdim goýsamlary kendi. Türkmen diýen beýik millet dünýä tanylmalydyr diýerdi. Şöhratly taryhymyza bagyşlap, Oğuzhan Türkmen barada eser döretjekdi. Göreoğlu filminiň senariýasyny hem soňuna çyle ýazyp ýetişmedi. Ol Baka, ýagny özüne bagyşlanan powestleri jemläp roman döretjekdi. Ona Sırnama diýip atlandyrjakdy. Sırnama da ýazylmady. Agam Pahyryň özü de biziň üçin entek doly açylmadyk sır bolup galdy diýip Selbeniyat Şirowa gözüniň owasyny ýaşa doldurup ýatlaýar. Ýazyjynyň okan mektebine, ýagny Lewap vilayatynyň Hojanbad şäherindäki 8-nji orta mektebi Akmurat Şirowyň ady dakyldy. Ol ýerde belli türkmen ýazyjysynyň ömrü we dörüjüligine bagyşlanan muzey döredildi. Heykeli oturduldy. Akmurat Şirowyň ýaşap, öňe wesen köçesi onuň adyny göterýär. Iň esasy bolsa, ol öz dogan garyndaşlarynyň, owadaşlarynyň, dostlarynyň, okyjylarynyň ýüreginde ýaşaýar.